Salam mehribani ilişkiler, sağamana turan mısınız? Bir karar devletimizin bahtiyarlık döwründe gahrman arka dağımızın tagallafy bilen biziň her bir günimiz toýlara, bayramlara betlenýär. Ine hemmemizin bilşimi diýaly diýarymyzda şatlyga, şowkuna aýdym sada betlenip, uly dawra bilen täzil bayramçylygy ullany toýlanyp otýar. Şeýle ajaýyp toýlugynlarymyzda bize şeýle ajaýyplyklar döredip beren gahrman arka dağymyzy, bütün türkmen halkymyzy ýurdumyzda toýlanýan 2020-nji ýyl täzil bayram bilen tüýtürekden gutlaýar. Goýulmy dama täzil biziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňda agdy berlik, bagtýarlyk, bereketli tatsaklarynyň bereketden bol bolmagyny, aşular ýaly ajaýyp toýlugynlaryny diýdarlaşmak biziň her birimizde nesip etsin. Edi doganlar, ine siz biziň gepleşigimizde ýygyderli tomoşa eden bolsaňyz görensiňiz. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyda ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet ustatlarymyzdan gatnaşmagyna ýygyderli size aýdym sady gepleşiklerimizi size ýetirdik. Biziň geçmişimizi ýatlamak üçin, geçmişimizden gelýän ustat halifalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmek üçin gahrman arka dağymyz halifa şärt ýoluny açyp berdi. Bire şular ýaly halifa şärt ýoluny açyp berip biziň geçmişimizi sarpalap, biziň ustat halifalarymyza uly hormat goýan gahrman arka dağymyzyň jany tag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri el müdamara waşyklara betlensin. Edi doganlar, ine bilen şugun kugun ödberjik toparlarymyz bilen, ýagny şu aýlakşymyň owadatly gepleşigimizi açanmyda alaýyk 5 ýyl boldy. Şu 5 ýylyň içinde de gahrman arka dağymyzyň tagallafy bilen bir näçe ustat halifalarymyz ýatlandy. Biziň geçmişimizde tarpa goýup gahrman arka dağymyz, biziň geçmişde ýaşap geten ustat halifalarymyza özüniň hormatly atlaryny dakmagy, şeýde bir näçe ustat halifalarymyza bolsa şater paýlaryny ýatmagy bugün kun biziň her birimizi diýsen gowanyrdy. Edi doganlar, ine şugun kun bilen aýlakşamyň owadatly gepleşigimiziň täzil sanyny ýazmaga şu ýerde oturan bir näçe ustat halifalarymyzy gepleşigimize çagyrdyk. Şuň konuşy gepleşigimizde gatnaşmana gelen ähli mehmanlarymyzy, medeniýet ustatlarymyzy, watandaşlarymyzy gahrman arka dağymyzy täzil bayram bilen tüýtürekden gutlaýar. Goý täzil biziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňda zan taýlyk yrtkal döwlet getirmegini tüýtürekden ardy edýär. Goýulmy dama mukaddes türkmen ojagyna çağa gülkü tetleri, enelerimiziň hudy tetleri, aýdymçylarymyzyň aýdym tetleri, goýulmy dama şatlyga şowkuna aýdym sada betlenip ullan ýanglanmagyny tüýtürekden ardy edýär. Şeýle ajaýyp arduwlar bilen aýlakşamyň owadatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny gyzgyn bilen ýetirýär. Ondan mehribanlar bilen daşlaşmak, biziň bilen galan. Şuň kun biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul Hududy kärhanatynyň taýarlan towgadam şuň kun biziň ustat halifalarymyza gowşurlar şeýle-de şuň kun biziň gepleşigimizde çykyş etjek aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň sadynyň tödüniň kimin bilseňizem 0580 mäşede SMS uradyp bilersiňiz. Ondan mehran watandaşlar şeýle ajaýyp toýlugynlarymyzda ähliňizde täzil bayram bilen gutlaýar. Şeýle tüýçi arduwlar bilen bayramçylyk gepleşigimize başlaýar. Çapık baryan bede varlığı Can vatanım Türkmenistan arkada Bütün alem içre eşeratlığı Can vatanım Türkmenistan arkada Can vatanım Türkmenistan arkada şirin mukamı Asudalık, abadalık mekanı Şarbatlıya baktiyarlık dükkanı Can vatan
şanım. Can vatanım Türkmenistan arkada. Can vatanım Türkmenistan arkada. Havadam şan çırağı akan cevheri. Türkmen hali bütün dünya guheri. Din vat mukadderlik halkın serveri. Can vatanım Türkmenistan arkada. Can vatanım Türkmenistan arkada. Can vatanım Türkmenistan arkada. Buyurtuk yani ardu xiyallan doni hem firni hem jadini tarilan gecesi bıqaya makantur kumuş nurun dökündür aşık yürek dökündür tarilan gecesi hoş geldin tarilan vatanıma hoş geldin tarilan diyarıma hoş geldin tarilan vatanıma hoş geldin tarilan diyarıma. Mehrdin anagana kalbin bolar heyecana Dürünüm arca dolu tarilan gecesi Mifli asmanın nuri fetele akçaları Uşukun aşıkları tarilan gecesi hoş geldin tarilan vatanıma hoş geldin tarilan diyarıma hoş geldin tarilan vatanıma hoş geldin tarilan diyarıma. Hoş geldin tarilan, hoş geldin vatana. Hoş geldin tarilan, hoş geldin diyara. Hoş geldin tarilan vatanıma, hoş geldin tarilan diyarıma. Hoş geldin tarilan vatanıma, hoş geldin tarilan diyarıma. Edi vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly Gahrman arka damydyň tagallasy bilen 2019-njy ýyl arsgally döwletli taryhy wakalaryň baýyllaryň biri boldy. Elbetde Gahrman arka damyda ähli raýatlarymyň bagtyar bagtyl durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleri döredip berýär. Bir näçe ýylleşlemeden bolsa, işin üçün bolmak üçin, bagtyar damanyň hüdürini görüp ýaşamak üçin bir näçe jaýlary, owalary, şäherleri açyp berdi. Ol ýerde bolsa biziň bagtyar damanyň bagtyar raýatlary bagtly toýlar toýlaýarlar. Edýäňler näşe gün tädil bayramçylygyna bolsa 2020-nji ýylam, şu 2019-njy ýyllanam hasam üstünlükleri, taryhy wakalara baýyllaryň bolmagyny watanmyda halkymyz üçin arsgaly döwletli ýyllaryň bolmagyny tüýsürümden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlardan soň bolsa Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Hanowyň arzuwlary bilen dowam edýär. Ak Muhammed, tädil bayramlar gutly bolsun. Bir arzuwlaryňy eşitdik. Benim sportatdan peýdalyp Mehriban hem Gahrman arka damydy. Bütün Türkmen halkymyzy yetip gelen 2020-nji ýyl bilen tüýsürümden gutlaýan, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Her bir ojaga rızkal döwlet arzu edýän
Goý her bir ojaqda çağa gülküler ýanlanyp dursun. Täze ýyl bayramy ine 2020-nji ýyl bilen Mähriban hem Gahrman arka dagymydy tüýsüremden gutlaýan, jany sag ömrü uzak bolsun, il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri elmide marowaz alsyn. Täze ýylmy düşünmeli ýyl bolsun. Sağ olun Ak Muhammed eden arduwlaňyz hasyl bolsun. Goý 2020-nji ýyl siziň maşgalaňyda Irsgal döwlet bagd etsilsin. Mundan beýanada 2020-nji ýylda täze aýdymlaryň üstüne işläp biziň halkymyza iň owadan süýüji aýdymlary ýetirip durmakda, ýeşiginde de üstüne kemraňyz bolmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Indi bärde watandaşlarymyza mehmanlaryna siziň aýdym aýtmakda garaşýandyr. Belki getpeşiňiziň şu ýerine ýene de bir iň owadan aýdymlaryňyz bilen dowam etmek hatam getpeşiňiziň şowuny artardy. Mehran vatandaşlar, ediz mehmanlar. Bizim halipalarımızı tarpalayan Gahrman arka dağımızı, bütün Türkmen halkımızı täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý 2020-nji ýyl her ýerinde maşgala ojaqlaryňda Irsgal döwlet bagd etsilmegini tüýsürekden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlardan soň Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Hanowyň ýerine ýetirmegini iň owadan aýdymlar bilen dowam edýär. Diňleň dinjalyň ediz vatandaşlar. Arduwlaryň hasyl bolýan täze ýyl bayramçylygyny, ähli-jaňyzyň arduwlaryň hasyl bolmagyny tüýsüremden arzuw edýän, şeýle bagtyýar döwletde ýaşadýan Mähriban arka dagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl-ýurt bähbetli ähli tutýan tümli işleri elmydama rowaj alsyn, belent başy aman bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun.
yaşlara kalam diýeýtene.
Ine mehron vatandaşlar hemmemizin bilşimi diýäli şugun kun täzil bayramçylygyna bir supran başyna jemlenip oturan ustad halipalarymyz, medeniýet sungat ustadlarymyz elbetde arzuwlary bilen, özüniň toý sowgatlary, aýdymlary bilen, urşowhun bilen bayramçykda baramy dowam edip otur. Ine şugun kun bilen gepleşigimizde de Türkmenistanyň atgylanan artisti Akmurat Nurberdiýew hem şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Elbetde gahrman arka dağımız bizim medeniýet sungat ustadlarymyza goýýan hormatyny göreňdi. Elbetde watan üçin arkada diýip her birimiziň ýüregimiziň urýanlygyny biz her gün saýyn watanymyzyň ösüşini duýup ýaşaýar. Edi onlar biz bol täzer bayramçylyk gutlugyny Türkmenistanyň atgylanan artisti Akmurat Nurberdiýewiň gutluglary bilen dowam edýär. Akmurat täzil bayramlar gutlu bolsun. Bir arzuwlaryňyzy eşdeýär. Sağ olun. Täzil bayramçylygy diýilmegi bu maşgala bayramçylygy şu purzatda ähli türkmen halkyna, ähli türkmen halkynyň ähli ojaklaryna ilki bilen şatlyk ırgal döwlet ýyllyk mehr dileýän şu ähli mümkinçilikleri bize döredip beren şular ýaly ajaýyp bir ýurdy türkmen halkyna bagş eden gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Gahrman arkadamyz bütün türkmen halkynyň aladasy bilen şol sanda türkmen sungat medeniýet işgärlerini, şeýle halipalary, geçmişde türkmen halkynyň bir ýüreginde orun alan halipalary täzeden tertegine galdyran gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. 2019-njy ýyl türkmen halky üçin ırgally, döwletli, saglykly, agdyrlyk ýyl boldy. Gahrman arkadamyz 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watan diýip ıglan etdi. 2019-njy ýyl dogrudanam rowaşlanýan türkmen halky üçin iň bir owadan ýyllaryň, bagtly ýyllaryň biri boldy. 2020-njy ýylam türkmen halkyna ırgal döwlet bagat getirden. Gahrman arkadamyz bilen bilelikde bütün türkmen halky diňe elmudama şadyanlykda, bagtyarlykda ýaşadyn. Gahrman arkadamyz bize şular ýaly bagtly ýaşamamyz üçin, bize gurmak üçin, döretmek üçin ululu mümkinçilikler döretip berýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. 2020-njy ýyl türkmen halkyna ırgal döwlet getirden, bagat getirden, toýlaryny toýlaşdyn, elmudama gülki şatlyk hemraňyz bolsun, toýlarda diýdarlaşalyň. Sag bolun Akmurat, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şu eden arzuwlaryň ähli temsiliňe maşgalaňyzda ýar bolmagyny tüýsürükden arzuw edýär. Indi näme watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan täzirle täze aýdymlara garaşýandyr. Belki gepleşigimiziň şu ýerine özüňde betleklen aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz, adam gepleşigimiziň şowuny artardy. Sag bolun. Şu gepleşiň adynyň belli bolşýaly şagirt halipa ýanky aýdymyz türkmen gelini ýylary wasp edýän bolsa şol aýdym bütün türkmen halkyny, türkmeniň bir bedewady bilen barýan türkmeni tarif edýär sözleri Türkmenistan gahrman gözel şaglyban sözleri Sady Ardu Hudaýberdiýewiň Sady Türkmenistan watanym diýen aýdymy ilkinji gedek şu siziň gepleşiňizde täzil bayramçylygyna şunu ilkinji sapar halky ödürleýän diňleýän lezzet alyň janyň sag bolsun. Bedewady bilen barýan türkmen halkyna da diňe rowaşlyk ýar bolsun. Sag bolun, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehan watandaşlar, edir mehmanlar gelin onu gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň atgylanan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine iň owadan watanymyzy arkadamyzy wasp edýän aýdymy diňläliň, dinjalyň mehran watandaşlar, täzil bayramlar gutly, mübarek bolsun.
Gördüm kıyılar uzunu gül ketenin içine, dinlemenin sademi şol ketenin içine. Gördüm kıyılar uzunu gül ketenin içine, dinlemenin sademi şol ketenin içine. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Cennet gülün canalarım, kıyın kalbinde nemeler. Güdül vurkun zinalarım, şol ketenin içine. Cennet gülün canalarım, kıyın kalbinde nemeler. Güdül vurkun zinalarım, şol ketenin içine. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Yanım kara doymaktın, yoktur çare kıymaktan. Akbedenin kaymaktan, şol ketenin içine. Yanım kara doymaktın, yoktur çare kıymaktan. Akbedenin kaymaktan, şol ketenin içine. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Yalların nuru sen, yaktın beni dersen. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Herizadan bir sen, şol ketenin içine. Acayip bu bahar, nur saçar elim uçur. Köyüm gelmiş ehtimal, buldum sana intidar. Hasuli uçup billim, yolları geçip billim. Bu köyümün gücünü, mehrini uçup billim. Billim seni, yalani, billim yaşı, yamani. Aşında yana yana, tüdrüyen şahirana.
şirincana Başında yana yana tüdürüyen şahirana Senin kara gönlürün o talle şirincana Billim seni yalani billim yaxşı yamani senin sücü mehrindin yaşana tamali aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana aşında yana yana tüdürüyen şahirana senin kara gönlürün o talli şirin cana Ansanın yüreği aydım sad bilen, oyor yartın bizi hoş ovad bilen, aydımlar yanlanyar pervadı bilen, sen büyük kudrosun acap ovadım. Elbette bizim toy davaralarımızda şeyle acayip bir ovadların, aydımların yanlanmağı bugün kun bizim her verimidi diysen oğun real. Edi de onur ne şun kun teyadil bayramçılığımızda da Türkmenistan'ın halk artisti Annegül Gurdova şeyle bir acayip bir kov aydımlan birini yerine getirip berdi. Gelin eder yeni ödünün soralın nehil aydım aydıp bererke. Şeyle de teyadil kutlu olur bilen bir gepleşimdedir devam eder. Halipa bayramlar kutlu bolsun. Ine bugün kun çağır yanımız aydım sağda betlenip bugün kun teyadil bayramçılığı, maşgala bayramçılığı, ehli ulus iyilimiz bolup yani 2020-nji ýyly toylap atýarys. Ine berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene tedir aydım aýtmaňyza garaşýandylar. Bayramlar kutlu bolsun. Bir arzuwlaňyzdan bir eşde aýtyp. Süydümün başını men Mehriban arkadağımızı täze 2020-nji ýyl bilen şeýle owadan san bilen tüýsürümden gutlaýan. Täze ýyl şeýle owadan ýyl bolsun, bagtly ýyl bolsun. Iň esasym saglyk bilen bereketli ýyl bolsun. Mehriban arkadağımızı Halipa şägertlik ýol nasip berdi. Şonu soňam ähli giden, ýa biziň ýadymyzdan çykyp giden halipalar tirsege gallarly. Mehriban adamlar 2020-nji ýyl hemmämize düşümli ýyl bolsun. Hemmämize ullukan bagat getirsin, saglyk bereket getirsin, beýik sepgitler getirsin. Biri şeýle bagtly zamana ýetiren, biziň sonugotmyza şeýle ullukan baha berýän, ullukan sarpa goýýan, biziň gadyrymyzy bilýän Mehriban arkadağıma da ähli maşgalatyna tüý sürekden täze ýylyň düşümli bolmagyny arzu edip, jan saglyk, uzak ömür bilen başynyň elmedama dik bolup, her bir ädiminiň hem şowly bolmagyny tüý sürekden arzu edýän. Sağ olun. Eden arzuwlaňyz hasyl bolsun. Goýulmadama täze bayramçylygy etdiňem maşgalaňyza ırskal döwlet getirsin. Mundan beýanada täze eterleri, täze aýdymlary halk köpçüligi ýetirmekde de alp barýan işleňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Täze bayramlaryňyz kutly bolsun. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar şeýle ajaýyp süýji arzuwlardan soň Türkmenistanyň halk artisti Annegül Gurdowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleýän dinjalyň. Bayramlar ulaşsyn edil watandaşlar.
Alo. Alo. Yağyan. Akçağar. Yatlamalar yani. Yapıya bağır zadi. Yönümün kalındı. Ot yan ya. Yan ya umid suni. Bilki karışmaktır. Baktım manası. Yönümün sana. Bugün ken karıştım. Ken karıştım mehriban. Karıştım teriyle. Teriyi. Karıştım. Yağyan akçakar, atşar asmanım. Aksa yürek, düşe Konya demine. Yarlar yani, yapya bardadi. Dilimin kalında, ot yan ya.
Şuşuptuk bir sapalı yaz günü Ken günümden özge günün eyleyin Gülüp battım ya da salıp yaz gülü Ken günümden özge günün eyleyin Ken günümden özge günün eyleyin Gülüp baktım ya da salıp yaz gülü Ken günümden özge günün eyleyin Ken günümden özge günün eyleyin Gülüm senin ala gözün gözümde İlmi dama şirin sözüm sözümde Oy tutalı bililikte yüzümde Ken öyümden özgöyin eyleyin Ken gülümden özge gülün eyleyin Oy tutalı bililikte yüzümde Ken öyümden özgöyin eyleyin Ken gülümden özge gülün eyleyin Günüm bir bervat çektirmenedi Ken üçün bağışedip yazdım bu tarih Nedim allın yürekteki hıyali Ken nedimden özgö nedim eyleyin Ken nedimden özgö nedim eyleyin Nedim allın yürekteki hıyali
vatandaşlar, edi mehmanlar. Ine görüşümüz ýaly biziň diýarymyzda şatlyga şowkuna aýdym sada betlenip täze ýyl bayramy Uludawara bilen toýlanyp otýar. Elbetde täze ýylla täze ötüşler ähli welaýatlarda uly depkine alınıp barly. Gahrman arkadagymyz biziň medeni sunat ustaatlarymyz işlemek üçin, döretmek üçin medeni döwleri çağlar sunat mekdebini açyp bermegi, ol ýerde bolsa dünýä ýylyňlaryna gabat gelýän iň ýokary saat gurallar alyp bermegi, şo ýerde aýdym ýazmak üçin studiýalaryň döredilmegi, bugün biziň halipalarymyzyň şu halipa şärtlik ýol dowam etdirmek üçin döretýän mümkinçilikleriň biri bolup dur. Edidegonlar ine ýadyňyza düşýän bolsa öz aýdymlary bilen halk içinde meşhur bolan, ýani Türkmenistanyň at gylan artisti Daňatar Gurbanow hem şunkun bizde mehmançylykda. Gelin aýdyr Daňatar aganyň arzulary bilen bayramçylyk gepleşmegi dowam edýär. Daňatar aga bayramlar gutly bolsun. Milli sunatymyzyň, milli medeniýetimizin hak howanlary, gahrman arkadamyzyň başda durmagyny Türkmenistan diýarymyz şatlyk şowkuny betlenip, ulakan şatlyk şowkun bilen, joşgun bilen 2020-nji ýyl garşalýar. Bugünkü gün garasy bir tarap Türkmenistan diýarymyň äkli günjegiňini, äkli ojaklaryny, toýlara, bayramlara betlenýär. Bir şeýle üstünliklere ýetiren milli medeniýetimizin, milli sunatymyzyň hak howanlary, gahrman arkadamyzy äkli Türkmen diýarymyzyň äkli ýaşaýjylaryny şul ajaýyp pursatdan peýdalanyp yetip gelen 2020-nji ýyl täze ýyl bilen gyzgyn mähirli gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiň jan sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri mundan öýlekde rowaşlyklara betlensin. Täze ýyl her bir öýlere, her bir ojaga ırsgal döwlet bagyt getirsin. Sağ olun Daňatar aga. Eden arzuwlaryňyz hasy bolsun. Goý täzeliňiz siziň maşgalaňyzda ırtkal döwlet bagyt etsilsin. Ýöne mehran watandaşlarymyz, ýerleşlerimiz şunkun bize mehmançylykdan medeni sunat ustaatlarymyz şeýle bize tomoşa edip oturan mehraban ýerleşlerimiz siziň bir aýdym aýtmagyda garaşýandyr. Belki gepleşmeden şu ýerine bir iň owadan, iň bir ajaýyp bir halipalarymyzyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz hatam gepleşmeden şowkun artardy. Başda şu ýerde hem men halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jeparowyň bir wagtlar aýdan näçler menden aýdymny şul täze ýyl bayramçylygyna şu gepleşige sowgatly geldik, mümkin bolsa şonu ýerine ýetirip bereýin. Başsyny ona näme oňa ýetesat ýok. Bugün biziň aramyzda da Türkmenistan halk artisti Toýgul Jeparowyň öýdem otýar. Belki onu bu ýerde şäher hökümini, şo halipanyň aýdymyny aýtsaňyz, hatam biziň gepleşmegimiň şowkuny artardy. Baş üstüne. Bir de şeýle ajaýyplyklary döredip beren ustad halipalarymyzy ýatlamaga, halipalarymyzyň ýerine ýeten aýdymlaryny, biziň ýaşlarymyzyň halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine şeýle ajaýyp şertler döredip beren gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara betlensin. Goý täze ýyl 2020-nji ýyl her bir mukaddes ojagy türkmen halkymyza ırtkal döwlet bagyt etsilsin. Gahrman arkadagymyzyň 2020-nji ýylda tutjak tutumly işleri elmidama rowaşlyklara betlensin. Täze ýylyňyz gutly mübarek bolsun. Şeýle ajaýyp toýly günlerimizi Türkmenistanyň at gylan artisti Daňatar Gurbanowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň diňjalyň edil watandaşlar.
sen yalvaram gelyüňde arzularma kanat verdin kalbama sen yöneki gödeldele baktım balap görünne arman birden gayip boldun öwrüldün sen salgama baktım balap görünelgi salgım balap gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi Hiret yene bahar geldi yine çemen oldum men garaş yanmay duydalem çok sen bunu keyrana gilleme gül cemalini gilleme gül keşfini firatini filadına iller kalsın hayrana baktım alap görünelgi talgın balap gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi gede gede güllüğümde gede gede o sorulap yolluğalı arzularım yolluğalı nadara inanmağa teğimden çıkyan çağın loğurda ey bağtama mengdeş gödül seni gülap edere baktım alap görünelgi talgın balap gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi gitmemenin gözlerimden hakidamdan gitmedi hakidamdan gitmedi Täze ýyl gelpen täze ýyl. Şatlyk şowhun bilen dolten täze ýyl. Täze ýylla arzuwlar eşitmek elbetde biziň her birimiz üçin mukaddes bolupdyr. Elbetde täze ýylla biziň ussat halipalarymyzyň arzuwyny eşitmek biz üçin hasam ýakymly bolupdyr. Halipa bayramlar gutly bolsun. Ine bugün ulus ýylymyz bolup, ine bir supraň başyna jemlenip täze ýyl bayramçylygyny toýlap otyrdyk. Şu fursatda watandaşlarymyzy, arkadaşlarymyzy, Medine sunuda ussatlarymyzy bir gutlap berseňiz arzuwlaryňyzy eşitsek sizden. Sağ olun. İlk bilen şu acayiplikleri bir de şu durmuşu peşkeş veren, bizim sunugotumuza ulluğan, hormat koyan, tarpa koyan, kahraman arkadağımızı, hormatlı prezidentimizi, şu acayiplikleri bize veren için ulluğan sağ olay diyen, şeyle acayiplikleri belent sepkitlere yetmek,
hormatly prezidentimiň Tayyip Tagallayew bilen bütün Türkmen halkyna meser etdi. Pursatdan peýdalanyp ähli Türkmen halkymyzy, sunuda adamlarynyň hemmesini, olaryň maşgalalaryny, hormatly prezidentimizi, gahrman arkadagymyzy, mudama biziň halkymyza baş bolup gezmegini, şeýlem täze ýyl bilen tüýsürekden gutlamak bilen berent başynyň aman bolmagyny, janynyň sag bolmagyny, il ýurt ähli işlerini hem ýaşar başlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Şu gepleşiňiziň mudama dowam bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Sag bolun. Toýumyz toýulaşdyn adamlar. Sag bolun. Halipa eden arzuwlaňyz hasyl bolsun, goýulmy dama täzil siziň döwletli ojaňyzda, maşgalaňyzda yrtkal döwlet bagyt etsilsin. Goý 2020-nji ýyl ähli halkymyz üçin, ýurdumyz üçin iň bir üstünlikli, sepgitli ýyllaryň biri bolsun. Täze rowaşlyklaryň, täze hoş habarlaryň eşdilýän ýyllaryny öwrülsin. Indi Halipa berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan bir siziň aýdym aýtmagyňyza garaşýandyr. Belki gepleşimiziň şu ýörüni ir döwürlerde, ýaşlyk ýyllaryňyzda aýdym-aýdymlaňyzdan aýdyp berseňiz, biziň hem halkymyzyň hem hatam ýürek buýsanjy şatlykdan dolarmy diýen. Şu ýerde men burada belläp geçedim gelýär. 1994-nji ýylda men Anadolu Gurduba bilen ýürüte awada tiýaçylyk dolagynyň çägine ýaşlaryň maslahat geçdi de, şu ýerde bize de çykyş etmek meýser etdi. Ana şu ýerde biz bir aýdyşyk edip aýtdyk. Şol aýdym mümkin bolsa häzir ýerine ýetirip beräýsek, ýerine düşürmük diýen. Onuň öňünden şol aňyrda alynan aýdymyzda şekilli ýazgy edildi. Aşondan bir bölek berip, ýygynyň biziň aýdymyzy ýerine ýetiräýsek, tüýs ýerine düşür diýip hata edýän. Onu näme bir demädir ödürjük toparlarmy diýen, ona siziň şol 1994-nji ýylda milli awada syýahatçylyk dolagymyzda bir ýazgy eden, ýazgymyzda şu ýerde tomoş edeliň. Soň gepleşigimizi siziň aýdymlaňyzdan dowam edäýeliň. Halipa ine şu ýerde şol 1994-nji ýylda bir edilen ýadaga tomoş etdik-de, görýäňizmi ýaşlyk ýyllaryňyzda da şu Anadolu Gurduba bilen bilelikde bir aýdymlar aýtmaňyz, bugün kunem gahrman arkadamyz berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüne siz ýaly ustad halipalarymyzyň şeýle geçmişde ýaşap geçen halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň geljeki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şähertlerini açyp berdi. Bu bolsa biziň ählimiz diýsen gowandyrýar. Ona näme siziň häzir aýdymlaňyz bilen bir gepleşigimizi dowam edýät. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar. Häzir Türkmenistan halk artisti Toýgoly Jepbar bilen şeýle Türkmenistan halk artisti Anadolu Gurdubanyň ýaşlyk ýyllaryna ýerine ýetiren aýdymny şu berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüne täze rewşlen täze ýazypdyrlar. Geliň häzir şu gepleşigimiziň şu ýerine halipalarymyň ýerine ýetirmegine bir aýdymy diňläýäliň. Bir de şeýle ajaýyplyklar döredip beren, biziň geçmişimizde tarpy goýan, ustad halipalarymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadagymyzy, bütün Türkmen halkymyzy ýurdumyzda toýlanýan täze ýyl bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täze ýyl 2020-nji ýyl siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda yrtkal döwlet bagat etsilmegini tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ajaýyp arzuwlardan soň ustad halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň diýinjalyň, mehran watandaşlar.
yaktım. Yüreğimde tapanı derdim yenla. Yüreğimde tapanı derdim yenla. Şirin havalarında kanardım dinlep dinle. Şirin ovalarından kanardım dinle, dinle. Yüreğimde tapanı derdim yenla. Yüreğimde tapanı derdim yenla. Şirin havalarında kanardım dinlep dinle. Şirin ovalarından kanardım dinle, dinle. Kanardım dinle, dinle. Kanardım dinle, dinle. Kanardım dinlep dinle. Coşup yürüp sağda koştum söylerim. Täze yılmaz kutlamaydım aydayın. Vakfın etsem kim boğurdun kıylarım. Bugün bayram coşumaydım aydayın. Bugün bayram coşumaydım aydayın. Aydayın täze aydım täze yıl kalktı. Aydayın sev kalktı vatanım kalktı. Aydayın täze aydım täze yıl kalktı. Aydayın sev kalktı vatanım kalktı. Tegelenip yağyar ine ağzagar. Vatanım bir karar durum bağdiyar. Täze yılı karşılayar gül diyar. Bayramını kutlamaydım aydayın. Bayramını kutlamaydım aydayın. Aydayın täze aydım täze yıl kalktı. Aydayın sev kalktı vatanım kalktı. Aydayın täze aydım täze yıl kalktı. Aydayın sev kalktı vatanım kalktı.
derman gul aman gul can arman gul yüreğime derman gul aman gul arman gul yüreğime derman gul yüreğime derman gul Yaştı seni kamar mı sen nedir seni eda bilen can yanakları yenar eden der bak sen ay peri der bak sen ay peri aman gül arman gül yüreğime derman gül aman gül arman gül yüreğime derman gül aman gül can arman gül yüreğime derman gül aman gül arman gül yüreğime derman gül yüreğime derman gül Ansanın yüreği aydım saat bilen, oyor yarsın bizi hoş ovadı bilen. Aydımlar yanlanıyar pervadı bilen, sen beyik kudrosun acap ovadım. Mehran vatandaşlar, ediz mihmanlar, bizim gepleşiklerimize tomboş eden bolsanız, görünsünüz. Bizim gepleşikimizde, irdi öz aydımlar bilen meşhur olan ustad halipalarımızın çıkış etmegine de, şeyle de şu halipalarımızın şagirtlerinin, iyidigiderli halipalarımızın aydımını aydıp bizim gepleşiklerimizde iyidigiderli çıkış etmegi, bugün kun bizim her vermedi, deysen kuvanırdı. Elbette kahraman arkadağımız, halipa şagirtlik yolunu açıp bereni veri, bir neçe ustad halipalarımız, bir neçe halipalarımızın şagirtleri yüze çıkmağına da yardım verdi. Şoň üçin kahraman arkadağımızda bizim geçmişimizi yatlap, geçmişimizi tarpa koyan üçün köp sağ olsun aýdýar. Goý kahraman arkadağımızın jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri ilmi dama rowaşlyklary wetlensin. Mehran watandaşlar edin mehmana neşun kun bizim gepleşigimizde de ene ustad halipalarymyzyň biri Guwanç Goçgarow. Biräder Guwanç Goçgarowyň arzuwlary bilen dowam edýär. Guwanç halipa täzir bayramlar gutly bolsun. Täzirle tiňe maşgalaňyza yrtkal döwlet ýar bolmagyny tüýtürekden arzuw edýär. Ine 2020-nji ýylda bir arzuwlaňyzy eşdäýsek biz üçin hatam ýakymly bolupdyr. Sağ olun. Men ilki bilen şu pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkyny hemde hormatly arkadamyzy ýetip gelen 2020-nji ýyl bilen tüýsüregini gutlaýan. Goý 2020-nji ýyl ähli türkmen halkyna bagyt getirsin, döwlet getirsin. Hemde şu halipalyk şagirtlik ýoluny ul ýol açyp beren hormatly arkadamyza köp sağ olsun aýdýar. Hemde şuň hormatly arkadamyz ýene bir ýoly goý ömrüniň uzak bolmagyny, janyň sag bolmagyny tüýsüregden arzuw edýän. Sağ olun. Guwanç ýöne şu ýerde bir näçe mehmanlarymyzdan tomoş edip oturan illeşlemede atydyň bir ýene bir aýdym aýtmagyna garaşýandyr. Täze ýylda täze aýdymlar aýtmak, ol aýdymlara orta dinleýijilerimizden garaşmagy bir hasam gowandyr. Belki täze ýylda täze sowgadyňyz bilen dowam etsek aýdym bilen. Baş üstüne häzir men şu pursatdan beýdalanyp halipalaryň aýtgydan aýdymlaryny Leyla diýen aýdymy ýerine ýetirip berýän. Baş üstüne. Mehran watandaşlar edip mehmanlar geliňler gepleşiňiziň şu ýerine Guwanç Goçgarowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleýän dinjalyň täze bayramlaryňyz gutly mübarek bolsun. Alnımın tarını çaldı da gitti Leyla, ha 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 çaldı da gitti Leyla, ha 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 çaldı da gitti Leyla.
Albümün tarını çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Leyla şadlığında güller içinde gül kızı bağırda doldu da gitti. Aklım hayran bolup onun karşında aydımın dağlara doldu da gitti Leyla. Nedine güldü da gitti. Kalbimin tarını çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Nedine güldü da gitti. Kalbimin tarını çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Ha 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 çaldı da gitti Leyla. Minetini çın yürekten tüyerin. Sen tüyer mi, tüymeyer mi bilmeyen. Şirin canım sen yolunda koyarım. Sen koyar mı, koymayar mı bilmeyen. Şirin canım sen yolunda koyarım. Sen koyar mı, koymayar mı bilmeyen. Bilmeyen, bilmeyen. Sen koyar mı, koymayar mı bilmeyen. Bilmeyen, bilmeyen. Tüyer miyim, tüymeyer miyim bilmeyen. Senin için yürek bağrım edilyen. Elli türlü senin için düdülyen. Ak yürekten sana hatları yazılyan. İnyad yarmın, yazma yarmın bilmeyen. Ak yürekten sana hatları yazılyan. İnyad yarmın, yazma yarmın bilmeyen. Bilmeyen, bilmeyen. İnyad yarmın, yazma yarmın bilmeyen.
kaşlarını, bakışlarını, nerede gülüşlerini, yar seni sevdim. Ovadın kaşlarını, bakışlarını, nerede gülüşlerini, yar seni sevdim. Uzat gel ellerini, el ele verey, bu sevgi yollarını bilece geçer. Uzat gel ellerini, el ele verey, bu sevgi yollarını bilece geçer. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Adın aydınlarımda, hep dillerimde, yaşayan yüreğimde var seni sevdim. Adın aydınlarımda, hep dillerimde, yaşayan yüreğimde var seni sevdim. Uzat gel ellerini, el ele verey, bu sevgi yollarını bilece geçer. Uzat gel ellerini, el ele verey, bu sevgi yollarını bilece geçer. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Sevdim o kara gözlerimi, sevdim başarın sözlerimi, sevdim seni, sevdim beni non gel. Yar günde var gelir, çar taraftan nedenin yarım gelir, gelir. Boynuna koşanari, aşka permanım gelir. Ey yatlananay, bu senin dinamısın varım gelir, gelir. Otur sallan bacana, öttü geriyan sevdim. Taban seyline sen çıkanda, ne acap sallanar sen. Dosta doğru sözlerime, düşmana bellenir sen. Ayağım olgun ikimine, gel haçan iyilenirsin, gel hele. Otur sallan bacana, öttü giriyan sevdim. Yar görünmeye
Vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly tädil bayramçylygy, şatlyga şoğuna aýdym sada betlenip, biziň ustad halipalarymyzyň arzulary, aýdymlary bilen dowam edip otur. Edi doganlar ne şu ýerde görýän bolsaňyz, Türkmenistanyň atgylan artisti Oradygul Gurdowa şeýle bir ajaýyp bir gow aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Ine de bide ödüniň sowgady bilen gelenler. Häzir Oradygul Gurdowanyň arzulary bilen dowam etýär, soň gepleşigimizi aýdym bilen dowam eder. Oradygul halipa bayramlar gutly bolsun. Täzirle tidiňe maşgalaňyda ırtkal döwlet ýar bolmagyny tüýtürekden ardy edýär. Bir ardulaňyzy eşdäýdik. Men tüýdümiň başyna çuňur hormatlanýan mehriban hem gahrman arkadagmady. Hem bütün Türkmen halkyny 2020-nji ýyl bilen tüýtürekden gutlaýan her biriňiziň öýüňde jan saglyk, ırtkal döwletlik, bagyt üstünlükler, uzak ömür ardy edýän. Şun inha aýlakşamyň o wady gepleşigine toýlap otyrys. Ol hem 2020-nji ýylyň täze ýylymyzyň bayramçylygy halipa şägirtlik ýoluna açyp beren üçin şu gepleşiklerde oturup bilen didarlaşyp otyrys, ýaşlar bilen ak taşly enelerimiz bilen halipalarymyz bilen şu zatlyň hakkatyna elbetde biziň medeniýet işgärleriniň tutuş Türkmen sungatynyň hak gosary biziň arkadagymyzdyr. Pursatdan peýdalanyp Türkmen sungatynyň hak gowanlary hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan, hormatly arkadagymyzyň jan sag ömrü uzak işlerine ilmedama diňe rowaşlyk ardy edýän. Täzeliňiz gutly bolsun adamlar. Sag bolun. Halipa, indi berde vatandaşlarymyza, mehmanlarymyza mene de bir aýdym aýtmagyda garaşýanlar. Belki gepleşimiň şu ýerine özüňizi betlek gelen toý sowgadyňyz bilen dowam etsek, gepleşimiň hatam şowkuny artardy. Howa sag bolun, ýar gelýärdi. Aýdym döredi. Men häzir şonu ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Mehran vatandaşlar, edip mehmanlar gelin häzir gepleşimiň şu ýerine Türkmenistanyň atgylan artisti Oradygul Gurdowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, dinjalyň. Bir de şeýle ajaýyplyklar döredip beren gahrman arkadagymyzy bütün Türkmen halkymyzy ýurdumyzda toýlanýan täzil bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täzil her biriňiziň maşgala ojaklaryňda ırtkal döwlet bagtyarlyk getirsin. Her bir Türkmen mukaddes ojagyna bolsa, çağa gülküsetleri bilen enelerimiziň hudy belende ýaňlantyn. Oradygul Gurdowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, dinjalyň edil watandaşlar. Yürügümi paralap, ne didip oğrin kara
düşmecek çıra gelyer. Yar gelyer, yar gelyer, tüygülü dildar gelyer. Otlur kalıp canıma, derdime derman gelyer. Täze ýyl bilen gutlap bir-birevi, şatlanýak hemmeniň şoşa ýüregi, beslenip duraydyma täze ýylyň şanyna. Aýdym salar ýanglan ýa delen sessin, aýja gülkü ýanglan ýa şoğun sesler, gaýga orun bolmasyn, güler ýüzler solmasyn. Aydyp dans edip göňün şoşar, birek-birege sowatlar gowuşýar. Aýdylýa gutlaw sözler, şatlykdan doly gözler. Täze ýyl şoğuny ýene batlansyn, aýdyma dans edip kemme şatlansyn. Täze ýyl gutly bolsyn, täze ýyl düşünli bolsyn. Gizleme kurban eyledi yarım o dinletin için dinletin için dinletin için dinletin için
üçün Kudratımdan ençe mukam döredön,
müňläp teşne yüreklerde yereden, kalby buzdek gögünlerde yereden sen beýik gudratyň ajap owadym. Täze ýylla täze aýdymlary diňlemek, elbetde ona da täze ýyl bayramçylygyna iň süýji arzuwlary eşitmek biziň her birimiz üçin ýakyn bolupdyr. Edi de onlar näşe gün biziň gepleşmede de ýerde 1992-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjisi bolup öz aýdymlary bilen halk içinde meşhur bolan Ustad Halipamyz Döwlet Maşadow. Ine Döwlet agada şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Döwlet aga näşe aýdymlar diňläningden soň näme watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de tiň aýdymyza garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine iň owadan aýdymlaňyzy aýdyp berseňiz şeýle de bir süýji arzuwlaňyzy ýyleşmede ýetirýäňiz. Sizden Sportdan peýdalanyp Gahrman Arkadağymyz hormatly prezidentimizi, bütün Türkmen halkymyzy täze 2020-nji ýylyň düýsüründen gutlaýan, ýurduma paragat bolsun, asoda bolsun, hormatly Arkadağymyň jany sag bolsun, edýän işler rowajlyga bersin. Sag bolun, eden arzuwlaňyz hasyl bolsun, täze siziň maşgala ojagyňda irtikal döwlet getirmegini tüýsürekden arzuw edýän mehriban watandaşlar, edip mehmanlar geliň äder gepleşiň biziň şu ýerine Döwlet Maşadowyň ýerine ýetirmegini aýdym bilen dowam etýär. Diňleň dinjalyň täze bayramlaryňyz gutly bolsun. Yılgırsından doymadım, yüzümü süymedim, süyünüm saylap dele. Başı karıp kıymadım, yılgırsından doymadım, yüzümü süymedim, süyünüm saylap dele. Lele, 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 lele. Süyünüm saylap lele. Lele, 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 süyünüm saylap lele.
yara dilime berzegim oğluk bolsun Ekle pasallarım bakar meňde Dereydi aydım saatın saatlik dolsun Ekle pasallarım bakar meňde Dereydi aydım saatın saatlik dolsun Tebe yılla ülkükine köneli Yeryüzünde dostluk yokunu sırasın Maksutlar kovuştun aşıklarına Kimse var yarına bulsun vefali Maksutlar kovuştun aşıklarına Kimse var yarına bulsun vefali Yasığın oğul perdende bolsun Yatırmasın sallansağının adını Oğul atasının iyiden götürürsün Söndürmesin oğuğunun odunu Oğul atasının iyiden götürürsün Söndürmesin oğuğunun odunu Yanlışanlara toba gelsin düzülsün Düzelin son doğru yollardan yürüsün Kalbi pek arasda niyetli insan Akşam yatar seher sağaman ölsün Kalbi pek arasda niyetli insan Akşam yatar seher sağaman ölsün Çölümüzse gülüden nürü Gitse ol ya didarımı bir görü Var fırsatı bedemen ömrümü Yedi diyarım gel bu yana gelsene Yedi diyarım gel bu yana gelsene Arı vereyim gül vereyim bağımdan Yedi diyarım gel bu yana gelsene Gel çıkayım armağanımın dağından Yedi diyarım gel bu yana gelsene
çirmisi bülügenleri gitse ol ya didanıma bırgırı barpa koktu bilemeni ömrümü yedin yarım gel bu yana gelsene gel bu yana gelsene ara uzun gül vereyim bağımdan yedin yarım gel bu yana gelsene gel çıkayın armanımın dağından yedin yarım gel bu yana gelsene gel çıkayın armanımın dağından yedin yarım gel bu yana gelsene. Merhan vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly, biz gepleşigimizi açanmyz bäri bir näçe ustad halipalarymyz çykyş etdi. Şu gün kunmarda bir supraň başyna biziň medeniýet sunugat ustadlarymyz täzir bayramçylygyna jemlenip otur. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň asawdalygyndan, parahatlygynyň, agdyberliginden nişan. Elbetde biziň ustad halipalarymyzyň ýerine ýetden aýdymlary, halipalarymyzyň geçmişde ýaşap geçen ustadlarymyzyň aýdymlaryny bolsa biziň ustad halipalarymyzyň ýerine ýetirmegini de ýygyderli tideşdirdik. Edi doganyr şu gün biziňine toýlarymyzyň, öýlerimiziň ýaraşygy biziň medeniýet sunugat ustadlarymyz bolupdyr. Şu günine bir supraň başyna jem bolup oturan Türkmenistanyň atgadan artisti Dost Mehmet Süýünow bizde mehmançylykda. Dost Mehmet bayramlar gutly bolsun. Sağ olun. İlki bilen pursatdan peýdalanyp şular ýaly halipalyk şäherlik ýoluny açyp beren Gahrman arkadaşymyzy köp sağ bolsun aýtýan Gahrman arkadaşymyzy bütün Türkmen halkymyzy yetip gelen 2020-nji täze ýyl bilen gutlaýan täze ýylymyz düşümli, yrskal, döwletli, bereketli ýyl bolsun. Awa saglykly ýyl bolsun. 2019-njy ýylymyzam o bereketli, döwletli ýyllaryň biri boldy. Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda belent sepkitleri ýetildi. Ýurdumyz gulaşdyn. Mundan beýle hassa pajarlap össün. Sağ olun, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli Gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen biziň ähli welaýatlaryňyzda bolşýar, Lewap welaýatymyzda da bir näçe şäherçeleriň düýüp tutulmagy, bir näçe şäherçelerimiz, etraplarymyz, obalarymyz açylyp berilmegi bugün biziň her birimizde diýsen gowandyrýar. Gahrman arkadaşymyz Lewap welaýatyna da bir näçe edara kärhanalar açyp berip, bir näçe illeşlerimiziň, raýatlarymyzyň işini üpçün bolmak üçin ähli şertleri döredip berdi. Bir de şeýle ajaýyplyklar döredip beren ustad halipalarymyza uly hormat goýan, halkymyzyň bol elin durmuşda, bagtyar durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döredip beren Gahrman arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşymyzy bütün türkmen halkymyzy ýurdumyzda toýlanýan täze ýyl bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý täze ýyl 2020-nji ýyl siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda yrskal döwlet baht getirsin. Bu ömrü seni yaşadım, seni duydum dünyanı. Cümle cahan dolu çıktın karşıma, geçmen ay olup çıktın. Alkımda duydum dağın aklığın, senne benim ähli olsam şatlığım. Dağlar dey boysançlı bilin başımdan, çeşme gibi şağlap kaydı saçlarım. Baharları boşlan karla başlarım, kuşu kanatı dey girlen taşlarım.
aşık kalmalı Getiler bu köngül salam boşora Men dengil küysedim çırpınıp yatan Şol fırsat gözlerim denizirli Kirpiklerim yetiştiler kürekti Alkamda duydum dağınaklarım Seninle benim ehli olsam şadlığım Dinlep senin yürek vursun henglerin Aman bize sarı yıllaşlap gelyen Enayi yıllarım baktı günlerin Ayak seslerine kulak asarım Dağlar deyip uysançlay bilin başımdan Çeşme gibi şağlap kayıttı saçlarım Baharları boşlan karla başlarım Kuşu kanatı değgerler taşlarım Yağırışın dönüp elim koşaram Yaz olup yalkadı aşık kalmalı Yağırışın dönüp elim koşaram Yaz olup yalkadı aşık kalmalı Nereden gaydan pekmeniz bilen Milletin izemez mehriniz bilen Bir karar devlette bağıtınız bilen Sizin bilen vatan bozsan arkada Şanınız dillerde desan arkada Can vatanım Türkmenistan arkada Sizin mehrinizden dünya duran yar Akbaktın ışkınla dünya terlen yer Vatanın kesmine zemin verilen yer Nur saçıp dur temin atman arkada Can vatanım Türkmenistan arkada Dünya sel bilendir geleceğe nurdur Dünyada berklendir binası merjen Lıbası mermerden kalbı göğürdün Diyarımız Gülgülistan arkada Şanınız dillerde desan arkada Can vatanım Türkmenistan arkada Sizin mehrinizden dünya duran yar Akbaktın ışkınla dünya terlen yer Vatanın keşfinde zemin
Akbaltın ışığında dünya derlen yer Vatanın keşfinde zemin derlen yer Nur saçıp dur temil asman arkada Seven mehrinizden dünya duran yer Akbaltın ışığında dünya derlen yer Vatanın keşfinde zemin derlen yer Nur saçıp dur temil asman arkada Can vatanım Türkmenistan arkada Halipalar täzir bayramlaryňyz gutly bolsun. Goý akly tutut kärhansyň taýarlan önümi siziň hem öýüňizde tämirlik nuruny saýmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Gutly bolsun. Daňa taraga biziň gepleşiklerimiz ýazmaga ýardam beren akly tutut kärhanysy size düşünme ýürüte. Towgat taýarlady goý akly tutut kärhansyň taýarlan towgat siziň hem öýüňizde tämirlik nuruny saýsyn. Toýgulaga täzir bayramlar gutly bolsun. Oğun Salipa täzir gutly bolsun. Düşünmeli ýyl bolsun. Tüýsürekden gutly ýat. Goýulma dama işiňizde üstüne kemraňyz bolsun. Täzirlaňyz gutly bolsun. Sag bolun. Bayramlaňyz gutly bolsun. Täzirle ilmi dama şu akly tutut kärhanasynyň önren önümi siziň öýüňizde tämirlik nuruny saýmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Goý täzirle aýdan hoşa warlaňyzdan belende ýanglansyn. Täzirle size etjek arzuwym dut çörekden dolu bolsun satsaňyz. Mukaddes ojokda sağa gülkü tetleri täzirliň şowkunyna ýanglansyn. Mehran watandaşlar size ýetirmek bilen aýdym sably bayramçylyk gepleşigimiz şulardan ibarat. Biziň gepleşigimiz siziň göňüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Bize şeýle ajaýyplyklar döredip beren, geçmişimize sarpa goýup Usat halipalarymyň aýdymlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şäherlik ýoluny açyp beren gahrman arka dagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähretli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutunlyşlaryň elmi dama rowajlary wetlenmegini tüýsüregden arzuw edýär. Şeýle ajaýyp täzir bayramçylygyna bolsa, bütün Türkmen halkymyzy gahrman arka dagymyzy şun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Medinetun ustaatlarymyzy täzir bayramy ýani 2020-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. Goýulmy dama täzir siziň her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda arqal döwlet bagtyarlyk etsin. Her bir Türkmen mukaddes ojagyna bolsa, sağa gülkü tetleri we enelerimiziň hudy tetleri belende ýanglansyn. Bereketli saçaklarymyzdan bereketden dolu bolsun. Şeýle ajaýyp süýji arzuwlar bilen täzir bayram bilen ähliňizi gutlaýar. Goý täzir siziň her biriňizde arqal döwlet bagtyarlyk etsin. Yeni bir ýola bilen şeýle ajaýyplyklar döredip beren gahrman arka dagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähretli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutunlyşlaryň elmi dama rowajlary etlenmegini tüýsüregden arzuw edýär. Şeýle ýaşly arzuwlar her biriňizde arzuwlap, aýlaşymyň owadatly bayramçylyk gepleşigini geçirip gutlarýar. Yeni derimde duşýançak tagamana turup edirilýärler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.